Häzir Arap Gurbanowyň Aýdymsy gyýyp bilen radio oýuny dinläň. Saz bilen söhbeti yaman nime. Aybeki aýdymy bugün aýtmaly däldi. Olen tek 3-nji klass okuýa kad aýdardy. Akmurat owatlar 5-nji klass okuýady. Akmurat Aýbekeň aýdymlaryny saptyrman dinlerdi. Diňe bir dinlemek däl, Aýbeke diýip, oň aýdymy diýip ýüle geçip ýatyrdy. Başda Akmurat oň sesini aýdym aýdyşyny diňe özüm gowurýam kam öýdürdi. Serede otursa, ýylyň onu gowurşy Akmuratdan meterdi. Ondan Akmurat Aýbekeň ýyllardan gabany gowurdy. Mektepde konsert berilip, Aýbeke aýdym aýtýan çaglary ýylyň öňünden baryp öňündäki oturuşda oturardy. Mugallimler gelip, onu ýerinden turdup, ýylyk oturuşlaryň birine geçirjek bolardylar. Owly kes kellem etmän ýerinden turman, oýkunjyrap oturardy. Bardygelli ýerinden turdaýsalarym, ýene baryp öňündäki katara geçip oturardy. Käte-käteler Aýbeke aýdym aýdyp, Akmuratyň onu bilmän galýan çaglary bardy. Şonu boli, oň içi ýanyp bir ölüp bilmezdi. Şeýle bolan çaglary gymmat bir zadyny ýitiren ýaly ençime unnap gynanyp gezerdi. Ol aýdym aýtýaka, Akmuratym Aýbeke bilen bileje aýdym aýtýan ýaly. Ol aýdym aýdanny mudama egninde köz ýaly gyzaryp duran ketensi başynda gyzyllan şaýly gubbasy bardy. Akmurat onu düýşünde de sol eşiginde görürdi. Geňzat, häzir onu düýşünde sol eşiginde görýärdi. Gunna bolmasa, Aýbeke kiçijikkä häzirkisinden gowaýt diýdi. Oň şo kiçijikligindäki beýnisine ornan sesi häzirem Akmuratyň kulagyndan giden okdy. Şeýdip Aýbeke 8-nji klasa geçdi. Akmurat 10-njy. Oşonda aýdym aýtmagy hasam ökdüläpdi. Ýöne özü boli aýdymyndan has süýjü, aýdymyndan has owudan görünýärdi. Dör-dörüm saçlary şar garady, ýüzi appak, ýanaklary nar ýaly gyzarar dururdy. Ol Akmurata juda sirek sirederdi. Akmuratyň öli mudama gözi şonnady. Ol käte-käteler Akmuraty ýylgyryp bakanna gyýma gara gaçlar ýazylardy. Gara gözler onu beýhuş ederdi. Ondan Akmurat on her wagtyny ýedik gyýma taý görürdi. Ondan onu ýylgyrtjak bolup, özüne baktyrjak bolup, derdadara galardy. Olar on aýdymny ýylgynden gabanyrdy. Soňň özüni ýylgynden gabanyp başlady. 10-njy klasy onu zat diýip bilmän, daşyndan gowunyp, daşyndan ak çekip tamamlady. Onu ýegeje söz aýdyp bilmänem, universitete okudy. Universitet duruşy bilen aýdym sazy. Aýdymçylaryň köpüsi gyýylardy. Ýöne birem Aýbeke däldi. Akmurat olaň aýdymlaryny näçe dinlese de beýnisinde Aýbekeň sesidi. Şeýde bol iki ýylyny Aýbekesiz, Aýbekeň aýdymny eşitip bilmän geçirdi. Aýbeke 10 jyn gotoran ýeri ýüregine daş saglap onu gözläp tapdy. Aýbeke! Aýbeke! Aýbeke? Aýbeke kim gaýs? Bu men Aýbeke. Wy, asıl sen Akmurat ekeniňli. Aňyrdan ılgap gelsen kimdir öýdüpdir? Gurgunmyň Aýbeke. Gurgun. Gutlaýan. Onun jinim tagamany torpdum. Ho, sağ bol. Men seni kän gözledim Aýbeke. Haçan? Şugun. Yok.
Bağışla, yalan söyledim. Men seni bütün ömrüme gözläp geldim. Oy. O näme diýdin? O nähil sen men bütün ömrüň gözläp gelenmişiň? Men seni bir wagt 3-nji klasda okap ýörkäňim gözläp gördüm. Sen gaçardın, menim gowardym. Men şu wagtlarym seniň aýdymyň eşitjek bolup öler ýatardym. Seredip otursam, men sen şu wagtlarym oňat görüp uran ekenim. Aýdyke, men bu zatlar sana göskünü gönläp aýdýanlygymy bagışlap bary. Belkem men aýdýan zatlarym sana geň görünse de görnýändir. Nädeýin, şeýle boldy. Başga ur tapmadym. Munun aňryk çydamaga mejalym almady. Men sana häzir bu sözleri aýdýançam 10 ýyl ejir çekdim. Sen maňa anan Aýbeke. Men seni görmedik günüm hassa. Sensiz üniversitede geçiren 2 ýyl maňa iň jebirli ýyllar boldy. Okap otyrkamym, gezip ýörkämim, ýerime geçip ýatamda da, hatda düýüşimde de seni görýärdim. Menini sensiz ýaşaýyş diýip biljekler. Men öz gelejegimi diňe seni görýän. Men seni ozalam söýüpdim. Häzirem söýýän. Ölünçe men söýüp geçirerim. Men seniň özüňe, aýdymyňa aşyk, Aýbeke. Näme düşündim ýa, Aýbeke? Bir zat diýahyry. Men näme diýeň? Ya söýýän, ya da söýýämokdy. Men sana onu diýip bilmen Akmurat. Näme üçin? Men muň şeýledigini ozalam bilýärdim. Haçan ozal? 10 ýyl mundan öň. 10 ýyl mundan öň? Oň ýaly bolsa näme üçin şu çaka çelli sen maňa sır bildirmedin? Men eme dilöýüň ýalyla. Wah, maňa bir akmak barıp ýatan soça diýerler. Eger men sen menne çalajyda göwnüňmadygyny bilen bolsadym, Yer şonu ne ederdiň? aýaklaryňa ýykylardım. Çöke düşüp ýalvarardım. Bu wagta çenli beýdip ýanyp pişip ýörmezdim. Gaýdylar şu meselede ussat bolýarlar. Olar oglanyň ýüregine näkzady, on gözünden okap bilýärler. Sen men gözüme seretmesen, Ol sen göwnüňe şeýledir Akmurat. Gaýdylan gözi ýere bakyp duran bolsa da, kimiň özüne seredýändigini görüp bilýärler. Emma oglanlar weli onu başaryp bilmeýärler. Görýärmi? Senim onu başaryp bilmeýändiň. sen onu meniň seni şeýle oňat görýändigimi bilýän ekeniňde. Sen men onu görýändiňmi? Men sen özüň dönemeň duýdum. Eger duyan bolsaň, garad bir sepaşdan bolmaýarmy? Eger şeý diýen bolsaň, bu wagtda 10 ýerde sana içimi dökürdüm, Aýbeke. Aýbeke, gelini bu meseleni uzağa çekdirmeli. Bizim oglanjyk däl ahyry. Sen 18 ýaşadyň, men 20 ýaşadym. Sen maňa razylyk ber. Men ir günümi giýje goýman, ikimiziň toýumyzyň uğruna çykjak. Bu mesele diňe kimde bagly mesele däl ahyry. Eýdem ýene kime bagly bolsun? Ina taň razylygyny alman belli bir karara gelip bolma. Bolýan. Hoştag bol Akmurat. Men öýe ogluyam. Aýbeke. Aýbeke. Aýbeke dursuny. Diýmek. Ol razy. Aýbeke ýeke jagdam gürlemän edil gök keptir ýaly bolup Akmuratyň ýanynyň pasırdap uçup gitdi. Akmurat oň ýygynyň seredip galdy. Akmuratyň häzir begenjenden ýaňa dem tuturup, demine ýetmejek bolýardy. Ol öz ýeten bagtyna özü ananmajak bolýardy. Ol razy. Men ejemiň ýanyna bagymrak gete beräýin.
Men bu yeten wagtymy onuň bilen paýlaşmasam, ýeki özümiň şadlygymdan ýüregim ýarlaýmagy mümkin. Akmurat şadlygyndan kuş sorup uçup barsyna göni ejesiniň ýanyna geldi. Ece, ay Ece. Men berdi oğlum, men berdi. Ece. Men sana Ha, bir zat aýtjak Ece. ayt oğlum, ayt. Kulağım seninle. Ola razilyk berenler. O diýenin kim bolýa? O nämenin radyçylygy? O diýenim Aýbike Ece. Ol razi boldy. Näme rady boldy? Men şu pursada 10 ýyl garaşdym. Ahyr öňüňe ýarylym. Bar ýüregimi döktüm. Vay, hani düşünüklere gaýtdyna, mene hiç de düşünýän näldir? Sen Aýbikeni tanýarmy? Ol haýsy Aýbikeni? Şol hajatyň gyýdy Aýbikemike? Edile Ece. Sen o näme diýdin? Men sana öýlenjek diýdim. O näme diýdi? Innik maslahat enatolar bilen şolar razi bolsa menem razi diýdi. Yeri, bar şol rady ekenne. Rady bolany bilen sen oňa öýlenejekmi? Sen aýdyp oturan zatlaryň näme Ece? Heýem men öýlenmenmi? Şu geçen 10 ýylymy diňe şo diýip geçirdim. Ola 10 ýyl okşayan. 100 ýylyny şol diýip geçirenem bolsaň, sen şoňa öýlenmersiň. Uy. O näme diýdiň? O näme üçin men oňa öýlenmelimişim? Oy, aklyňa näme boldy jan ogul? Hey, onu gelin edip döwletli öň gapysyndan salyp bolarmy? Uy. O näme üçin? Vay, hey, ol bir duranca maskara ahyrin. O näme masgarasy? Saçını sallap mereken öňüne çykyp aýdym ýöreniňem bir gowsy bolarmy? Maskaraçylyk ondan aňryk geçmedi. Bu wagt aýdym diýe, soňrak ýarym ýalaňaç bolup ýeriň öňüne tansam eder. Hay, seneme Ece. Bu wagt aýdym aýtmaýan gyz barmy näme? Aýdym aýdanyň bilen masgara bolduňmy? Başgaňa birem okwalyn, şol hajatyň gyzy Aýbike boljak bolsa, şu gapydan girmez. Onun gurruny ulyla dolupdyr. Vay, tobe, daşyndan geň görüp gördüm. Tüs geň göreniň alynan diýenler bollo. Häzirim bir pelle. Päliňden gaýda gör oglum. Ey Allah, can, ey Allah, can. Ýadanam bolsaň boda göri. Ýeri şu gyýdyň bolçulugyny şondan başga gyý tapmadyňmy? Entek men ölmendir nahyrin. Hudaýy şükür iyil içinde yüzümizin kızan yeri yoktur. Baran yerimden kovulurna öýdemok. Men sana isleýän yerinden orta barmak galgyy saýlap alyp biljek ahyrin. Ay sen şol alyp berjek gyzlaryň maňa gerek dälije. Men öýlenäsem Aýbikeden başga gyz öýlenmen. Öýlenmeseň öýlenmän gezer ýörersiň de. Şola gelin bolup şu gapydan girmer. Şo gelin bolup şu gapydan girmese, menem şu gapydan girmen. Şol bolmanlygyny şu gapydan girmejek bolsaň, han haýolun. Gitmeli bolsa öte ederim. Doğrudanam Akmurat gitmek üçin ýerinden turdy. Ogly başyny alyp gidiberer öýdüp, ejesiniň ýüregi ýarlan ýarlyp ýerinden turdy. Akmurat, aklyňdan adaşdyňmy? Sana ne de uçally? Hani samsyk bolmada otur, oňa çögürleşeli. Mende başga gurrun ýok ece. Men şoňa öýlenmesem, meni şöýde görmersiň. Şeýit senem meni taşlap git. Sen atasydan bolsaň, ýetim seretmän hem ata, hem ejorny ekläp saklanymyň muzdy müşi. Men guray, meniň ýaly garamaňly ýal bu dünýäden däller. Wah, şu datlary görmän, meni bir ýerge hiç goýman, özüň ýygyna borgit. Ece bolýarly. Seher zat bolsa men guray niýeňde agla berýän.
Yer bu yerde ağlara näme? Men Aybika öýleneni bilen näme bolýar? Aybika gül ýaly gyz ahyry. Bar ol, aýdymy maýdan eken. Aýdan näme? Aýdym aýtmak aýyp zatmy? Hey sen, on erwetlik tarapyndan zat eşitdiňmi? Eşitden nälsiň? Innem eşitmersiň? Hey sen, şoň ýaly owudun, şoň ýaly edepli gyz görüpmidiň? Gören nälsiň? Innem görmersiň? Eşiter bolsaň ejejan, men onu başdan görýärdim. İýirdek işte şoňa öýlenip bilsem armanym ýokdy. Ol men giýje günür dilegimdi. Ine ahyrynda da şo dilegim ýerine düşdi. Ha sen bolsaň şatlanmagyň deregine aglaýan. Sen men toymy ýasa urjak bolýan. Eger biler bolsaň eje, men onu aýdym aýdan üçin oňat görýän. Aýdym onuň ozalam aýaly görküne ýene görk goşýar. Men oň üçinem her bir aýdymyny dünýäniň ähli baýlygyna çalşak däl. Sen men dünýäde ýalňyz ejem ahyry. Ýalňyz ogluň gelip, senden bir zady ýüreginden syzyryp haýş dedenni, seniň ýüregiň ýykmalar ahyry. Wah ol zatlary aklym çatýara bala. Menem sana gowsy bolsun diýipdi. Eger ejejan, sen maňa gowsyn etjek bolsaň, sen olara gudoçylyga bar. Sene meni kıyın güllere sallın oturuverdin. Görýän bolyn sen meni iýle çykaryal etjek däl o. Eje, Aýbikany gelin edinip bilseň armanyň näme? Eger onu gelin edinip bilmesek, ine şonu iýle çykmagymyz hylalla bolar. İl gaýta bizi gutlar. Kim biziň bu toýumuzy makullamasa, olaryň öz gowy adam däldir. İlleriň ýanyna biziň däl, olaryň ýüzi ýokdur. Ay oğlum, biziň tohumymyzda iýliň öňüne çykyp aýdym aýdyp ýörenimiz ýokdu da. Onsoň özüň görde. Men eşiýiň biçak garanky görýän. Ay gördäje. Menkä maslahat almak. Soň aýtmadyň diýmeseň bolýar. Yer ýan ýüzüne meniň oňa öýlenjegim hak. Eje bolýardy. Ol oğlundan aýrylyp nirägitsin? Her näçe ýokuş görsedi. Her näçe agyr düşdi. Ýeki oğlunyň hatyrasyny Aýbikilere gudoçylyk etmeli boldy. Şow dişine de gün ýaşmaka hoş habar bilen gaýdyp geldi. Akmurat begenjine çaga ýaly ejesiniň boýnuna ökdi. Ejejan, ýaşyň uzyn bolsun ejejan. Şowundan laýyk on mäşun geçden boli Akmurat bilen Aýbikaň toýu boldy. Toýda Akmuratyň ejesiniň gyýňaçyny tüýdüm etdiler. Sondan soň ol öňkü gyýňaçynyň ýerine ak gyýňaç takandy. Akmuradam Aýbika de öz ýeten bagtlaryndan müňde bir razydylar. Olar bu ýeten bagtlaryna şatlanyp näderini bilen okdular. Emma Aýbikaň bu şatlaw uzaga çekmedi. Akmurat bütün özü gördi oturuverdi. Ol bir hili agraslaşypdy. Başdaky ýaly Aýbika bilen oturup gürleşip gülüşmeýärdi. Hamana Aýbika oň aýaly ýaly oň bilen hiç zat maslahatlaşmaýardy. Bir günem Aýbikaň ýüregi ysdy. Öýde bir öz otyrka oňut görýän aýdymny hinglenmäge başlady. Ne günler sallın sen maksada yettin. Bugün bolsa neme yalamünün yahadan urtumi yellerin senin sen namat Birdenem Aýbikaň dulugyny çarnan sarpykdan ýa gözünden ýalpyllap ot çykdy. Akmurat, dälir ediňmi? Binäme etdiň? Görüp durşuňda şol. Näme boldy?
Sen nem üçün men uğrayan? Men tek sana diňe duýduruş. Innem bir aýdym eştäýsem, bilip koy. Göni 7 gat ýere sokaryn. Nem aýdym aýtmak gadaganmy? Gadagan. O nem üçün? Bu taý sen üçin klub däl. Men sana diňe bir aýdym aýtmak däl, hiňlenmegem gadagan edýän. Sen odola beýle dälliň. Men aýdym çağlam. Hawa. Odal şeýledi. Inni o döwrüň gutardy. Inni sen men aýalym bolluň. Men näme diýsem şonu etmeli bardyň. Diýmek, sen ağlan ekeninde. Ha allady bil. Hada bilme. Ol öz işin. Aýdym aýtdyrmajak bolsaň, öňünden aýtsaň bolmaýarmy? Henidem işdäl. Eger men bilen ýaşaşak bolsaň, aýdym aýtmarsyň. Doğru. Allah vallym qyýdyňy. Bawaly görsün gediňi diýsene. Şertime şeýle. Galanymy özüň bil. Agryňa çydasaň müň ýaşa. Şodur. Şondan soň Aýbyky ýekejek edegem aýdym aýtmady. Ýalanyň çynnyň hiňlenmedem. Ras Akmurat aýdym aýtmam halany okmy. Hiç wagtam aýtman netije geldi. Ýöne soňky bir waka Aýbykan hasamken galdyrdy. Brunul bir iş bilen köçe çykanyna oňa Bilok han oglan gabat geldi. Uy, aka, salam. Asıl bisenmi aşyr? Mendirin Aýbyke. Görsene. Öz bilejek han oglanyň görüňde edil öz doganyň görenýär bolaýar eken. Indi şuň ýaly ýollyda gabat gelemisiň Bilok han ýollaşylan görmegem kyn boldy. Howada. Men bir wagt çağılıp okuwçylyk geller şeýle tiýdi geçer diýip kelläme de gelmeýärdi. Beýle däl eken. O zatlar gaty basym geçik diýen eken. Ferit, meni minnaşyr arsyz gelin olan bolup ýörne. Sana gelinlik düşüpdir. Hine öňküňden hem ogudan bolupsyň. Baran adamyň gowmy? Gowurmasa barjak gumanym mamy. Onu men özüm seçip saýladym ahyry. O men 3-nji klasdan beri gowurýan eken. Aşyr, özüň nähili, okýamyň, işleýämiň öýlendiňmi? Şol aýdamlaryňa hiç birim däl Aýbyke. Okamagam, işlämegam, öýlenmegam. Uy, o nähili beýle bolýar? Hem işlemen ýa-da okumanmy? Men goşun gullugyny gezip ýörün. Şey diýsene. Goşunçylyk allalar diýsene. Hawa. Uy, onu näme eşin karbeşik del? Bir aýlyk gursada geldim. Nirde gulluk edýän? Uzak günne gorsa. Bu daşa düşüpsiň. Hawa. Aýnam bir ýylyňa geçenler. Ne bir ýylyňam telpeň aýlamakan geçip gider. Sagaman gulluk edip gel. Ýoksa da biziň öýmiz hana şo görnýän aktam. Ýöýüg deli. Ýör diýinjiňal çaý çörek ikit. Men seni öýmiz adamym bile tanıştyrayım. Yok Aýbyke, sagja bol. Saglykda görşeli. Men howlugýan. Durmuşa çykan bolsaň oňarypsyň. Alyň magtyň açyk bolsun, bagtly bolun. Ýöne aýdym aýtmagyň öýlen taşlamagyn. Sen ulu talyn dahy. Oň ýaly ses, oň ýaly okuyup her kime meser etdirenok. Senin şol aýdan aýdymlaryň häziram gulagymda ýanglanyp dur. Şo bize aýdyp beren aýdymlaryň üçin ýeni bir gezek sag bolaýdýan. Hoş Aýbyke, sag bol, saglykda görşeli. Sag bol Aşyr. Goşunçylykdan tagaman gaýdyp gel. Hoş. Aýbyky bugün öz klassa şollaşyna duş gelenini begenip
Kuş bolup öýlerine geldi. Ol kapıdan girenden Akmurat garaşyp durdy. Akmurat, Hawa, sen yan kime duş gelen bilýärmiň? kime? Aşyry duş geldim. Klasymyzda iň ýoş, iň ökdi okuwçydy. Men onu okowden reýsem, asıl okuwşyň ullugyna bolsa näçe? Men onu öýe çağırdım. Sen bile tanıştyrjakdym, ol etmedi. Howluyan işim ma diýdi. O bir aylyk ruhsata gelen eken. Akmurat, sen onu nirde gulluk edýän bilýärmiň? Aşır diýdiňmi? Hawa, Gowa oglan niýsen? elbetde gowy. Gatowmy? Elbetde. Näme üçin ol gowy bolsa, oň bilen gitmän bärik gelýän. Asıl sen... Asıl şeylemi... Sen beylekenin. Hawa, men beýle. Seninni gyýylyk döwrüň gutardy. Seninni başga biriniň däl, meniň aýalym. Sen men näme diýsem şonu edersiň. Inni kitapar biri bilen ýankyýaly jykyrdaşan bolup gürleşip duranyň göräsem, hut güllýärnem. Senin asıl her uftin geýinjiren bolup, öýüňe tiýmar berip, onunla munna görnýänligiň bardy boly, asıl öýüňe başga doz gözleýän ekeniň. Asıl... Sen meni hakda beyle pikirde ekenin. Şondan soň Aýbyk üçin başga durmuş başlandy. Aýbyk hiç çerik giyinip çykmady. Hiç kim bilen içgen gürleşmedi. Ol Akmuratyň hatirasyna barzada kaýyldy. Ras Akmurat giyinip çykmagym, biri bilen gürleşmegi isläni okmy. Men oň raýyny ýykman netije geldi. Bir ýyldan soň Aýbykan gyýdy boldy. Ýene 2 ýyldan soňam ogly boldy. Aýbykan inni öz iş özüne ýetikdi. Sagar-sagardy, oň ot suwuny serederdi. Öýlerine serinjam berip çaýyny harta ýarlardy. Oň bar höwri çağalyrdy. Özüniň haladasyny etme öldüýünden unutupdy. Oladorlar her gün daranardy. Oňat eşiňisini ölüp öçüp barardy. Ýylyň ýanyna, Akmuratyň ýanyna odan görünmäge çalşardy. Ol başda Akmurat bilen gezilençlere giderin, kino giderin diýip pikir edipdi. Inni ol bar zada başyndan aýdap taňypdy. Köplenç eginini solorak ýaşyl köýnegi bardy. Onu täk kirläp sandan çykýança egininden aýyrmazdy. Aýagyna çem bilen zady giyip gidebererdi. Akmurat wuli, geyni wuli. Aýbyk oň ähli işigini ýup arassalap mydama ütüklük edilerdi. Akmurat sel köýnegi kirlese balagy ýygırdassa Aýbyka azgyrlardy. Sen hasy, hiçladyň alyndan nällerdi. Günlerde urun wuli Aýbykan Akmuratyň öňüne goýan suwaly onu örwekden getirdi. Akmurat, Näme? inni mene çydamok. O näme diýdiň? Mene aýdym aýtmasam unup biljek gel. Uy. Sen näme dälredingmi? Ýok, Hudaýa şükür entek aklym ýerine. Akly ýerine adam men aýdym aýtjak diýermi? Men şu gürrüňleri aklym ýerine bolan soň aýdýanna. Aýdym aýdan günüň men seni iýdiňe it salyp öýden kopup goýbererim. Akmurat, beýdime seni. Sen ozola veli däl. Saňa näme boldy? Sen maňa öýlendiňde bir hili ütkäýdik. Ya sen maňa inanmaçylyk etjek bolýarmy? Men etim dogrum meselerim. Men aýagymy seherlagam, ters basan ýerim ýokdur. Men seni söýüp, saňa inanyp durmuşa çykdym.
Başta sen nähil oňut gören bolsam, häzirim şoň ýaly görýän. Ýöne sen beýle bolmadyň. Sen meni unutdun Akmurat. Sen men hekejege demem göwnüme garamadym. Men ol şu wagta çenni. Madama sen göwnüme garak getdim. Özümi näme bolsa şo bolsun urup, sen umuman şu öýün hyzmatyna gara güýjüm gaýgyrmady. Innem gaýgyrma. Ýöne sizin men göwnüm garaň ahir. Menem adam ahir. Menem ýaşadym. Şatlanasym gelýär. Menem durmuşun şatlygyna goşulyp aýdym aýtjak. Aýdym bilen öldüm. Aýdym bilenim öljek. Bu meselede sen ol menden almatyň alypdyň ahiri. Men sana aýdym aýtmagy düýbünden gadagan edipdim. Dogry. Menem şonu aýdym aýtmazlygy berk ýüregime dupdym. Ras sana ýarany okmay, aýtman diýipdim. Men aýdym aýtman gejek bolup köp wagtlap özüme basalyk berip geldim. Ýöne bolmady. Men aýdymsyz ýaşap bilmejegime gözüm ýetdi. Men şu wagta çenni daşymdan aýdym aýtmasam içimden aýdýardym. Aýdym bile uklap, aýdym bile turýardym. Inni ol çydap bilemok. Çydap bilemok. Aýdym aýtmasam içimden gaty dörep ölürün men Akmurat. Şoň üçin rehmet. Aýdym aýtmagy ruhsa dedi. Sen sowgatly adam ahir. Sen bu zatlara düşünmeli ahir. Sen maňa takal okumagy beset. Men sana takal okam. Men sana öz ýagdaýymy düşündirýär. Onna Aýbike gelşeýle gürleşeli. Ya menden geç, ya da Aýdymdan. Yok yok. Bildim Akmurat. Yok Aýbike. Men sana diňe şonýar. Men sana şondan başga şert goýup bilmerim. Yer aýdym-aýdymda näme bolýar? Men üçine senin iýliň öňüne çykyp aýdym-aýdan günüň asmany inip ýer çöwürlýär. Onsoň men öz aýalyny diýen etdirip bilmeýän iň bir binamyz adam bolup galýan. Onna bu aýdym-aýdyk böründen hemmesi binamyzsa? Men iýil bilen işim ýok. İyil bilene işin gatan bolar. İyilim unum olmasa ayım unum doğmasın niptirler. İyile yarap bilsen, iyile hizmet edip bilsen, hi ona yetesen mirzat formy. Diýmek, sen iyile hizmet edesin gelýär, şeýlemi? Elbette. Senin iyile hizmet edesin gelen ok. Sen iyile görnesin gelýär. Sen ähli beýlik gyýlardan owadan bolasyn gelýär. Seninni birärden iýiripsiň de başga da bir topar ýigitleri özüňe baktyrasyn gelýär. Olara näde edip, olar bilen oýnap gülüşesiň gelýär. Harkyn bol. İçimde demim makam men oňa ýol bermen, eşitýäňmi ýol bermen. Akmurat, Aýbike, siziň dawaňyz näme? Aly gopkun edişip, sesiňiz alla wurra ýetýäli. Näme boldy? Paýlaşyp bilmeýän zadyňyz näme? Onu gelininden sonra. Gelinime näme bolupdyr? Gelinin aýdym aýdasy gelipdir. Hey vay, hey, toba. O näme diýdiň? O nämeňiň aýdymy? Aýdym orada enesi. Meňem ýyller ýaly kluby gatnap aýdym gelýär. Öçeweri gelin, öçeweri. Billir urdu başyma diýen ýaly inni kaýdymyň nämedi? Ozul gyskan aýdym aýdyp ýermediňmi? Menem şeýle pikir edipdim. Gelin yerim göwnüm ýan bolsa, ey aýdym aýtmanam diýipdim. Ýöne o diýenim bolmady. Seredip otursam aýdymsyz günüm geçecek geleken.
Son kunlar hasa mervet boldy menedi. Aydım geliye. Şu örtüronmu duyman galyan. Şoň ýar bolanna ýüregime howul düşüp näçigim bilen mokda enedi. Inne dawamyzyň nämedigini bilen bolsaň gerek eje. Billim malam, billim. Asal işimiz gaýdyp beren bolsa näçik. Adam ölmese her zat görjek eken o. Sen beýlesin öýdüp gelin ýatsam tursam hyýalymy da gelen okdy. Alla näme gülýaly gelinim bar diýip berdi. Gije unnit Hudaýdan diläp ýörenimem seniň ýaly gelinni. Biýa gelin nagam bolmady. Bir diýenimi iki diýdiren ok. Öýüň işiniň alydasyny ýetiren ok. Bar işi bir öýd edip ber. Gepi gurruňy ýok, kara yer ýaly maşgala diýip öz ýanymdan gowunyp aňyrtyna çykyp bilem okdy. Her inni binäm mollogy. Düşümde sygyr beýleke mäminem ok. Saňa näme boldy? Ýa-da aklyňdan adaşyp birine dälsiň da gelin. Peýle bolsa molla müftä barayyn, dogalayyn. Munyňa seniň baryp ýatan ýyldan çykgynçylyk bolýar. Senin täqqis kan saçyň sallap, ýylyň öňüne çykyp aýdym börkäň daşyňdan geň alyp ýakama tüýkürerdim. Şeýle de bolsa ýeki oglumyň göwüne degmejek bolup seni gelin edindim. Ýöne ynha Akmuratyň ýadyndadyr. Seni gelin edilmezimden odul, onuň öňüne şert goýupdym. Şol gapydan girip aýdym güni men senden geçerin diýipdim. Diýipdim gerek balam. Diýipdiň. Her nä bulara şertimi tutdular o diýip öz ýanymdan begenip berdi. Görýän bolyn, mazala şertimi tutan ekeniňi de. Muny bir azyrýandyr. Ýoksa beýle bolmaz. Men azyrjyk adam entegenesinden nogan nädir? Onu näme beýle bolýar jan gelin. İki çağan enesi bolup aýdym aýtjak diýip durmaň näme? Biziň günümizde bulamajak bolsaň, ýüzümizi ýere salmajak bolsaň, bu päliňden elçek gelin jan. Maňa da düşünüň ahyry. Ejem düşünmese de men sana gattyk düşünýän. Sen menden şöýden savaşypsyň. Mus diýip durmazlar da Mustafa diýerler. Han haýolyň cehennem boluber. Aýdym aýdýanlygym üçin cehennem bolmaly bolýan bolsa, cehennem bolaýar. Dur. Gelin, beýdime var. Bu ne hili gurrun bolly? Aklyňyza näme bolly? Göz monjuk ýaly çağaçyklaryňda rehimiňizge gary. Şogundan beýasal tuğun geçenden soň Aýbekeliň deri gözesi batly kakylly. Aýbeke! Aýbeke! Ahmet açsana kapyňy. Ýerle gopkun turdiýan kim käge? Bilen kapyň kakaýşyny. Aýbeke ýap-ýaňy sığırlaryň öňüne tirt goýup, heniz elinem ýuwmanny. Ol ýetiýaşly üçin gyňyjynyň bir uçyny agzyna ýetirtdi, kapyny açmak üçin deri göze tarabylgady. Salam aleykum. Salam. Basıl siz midiňiz? Vay, bu alet endeledip kapy kakşyňyza siz adam ýüregine merçik. Gelin öreňde geçewerin. Bi Aýbeke, senin mürme bar eken. Meni hakykatdan bir tanymajak boldy. Vay. Yer gyzlar. Muňa şol Aýbeke diýsen kimin anar? Ay, inanar ýa. Dur. Sine gorluňdan burun olup galaý. Sine burnuňyzdan janyň çyksa, janyň ýerpagmy? Hudaýa şükür janmasa. Ýöniş günleri iş köp bolýar. Mal gara diýe iş tapylýar-da. Vay, oň üstesine çağılara marp ýatjaklygy. Meniň anan mana Aýbekejan. İş adam meni horlamaz. Onu ýöne sen sypaçylyk üçin aýdýansyň. Mene bar Akmuratdan mı kadiýene?
Sen birden bizden gatyraýmy? Aýbyke. Sen bizi unutanan bolsaň, biz seni unutamyz. Ýapýan özüne de sen hakda uly gurrun bollay. Sen okuman, işlemen, birden köpçülikden çekilmeňe kolhozyň başlygy Ýurlaş Bayram hem hayran galýar. Ol Aýbyke ýal talantly gyzlary iki elimiz bilen gollamak gerek. Oň bilen ýürüte gurrun geçirmek gerek diýdi. Şey dedim mi? Jimal dogry aýtýar. Senin bu sosialy ýeňişikliňe ünsürmen howlan çykman ýörşüňe Akmurat tünäkärim kädiýär. Doğrudan ol juda ödüne göwni etýän olara çemeli. Gaty goppaň görnýe. Sen Akmurat ýylyň aýysyna saklaýarsyň. Sen onuň ýylyny gyzgyn suwa batyrtmaýanyňam bilýär. Ol ödüne aýatdan çykaraýany her gün bir hileşik giyinip çykýar. Hatçan görseň ýuly artylgyça, giymişçekler itüklüce, ayakkabı süpürlüce yalpınlaktı. Ay näme? Aýbyk onjuda gowur ýanurdaý. Aýbyk on gowur ýan bolsa, onu Aýbyk ýanam ol gowursunna. Gowurmaýanlygyny ne bilýäňiz? Akmuratym on gowur ýany çyn bolsa, Aýbyk ýan kluby aýdym aýtma goý bererdi. Bilece kino beýleke gedilençe çykardylar. Özüme Akmurat'ın yerine bolan olsam, Aýbyken depemi tez etmerdim. Özümü men şoňa giyindirerdim. Giyinjek bolsam Hudaýa şükür, giyim tapmanyrym mokly. Giyimim bolanda näme? Ýynyň ana giyip, ýynyň ana gezip bilmejek bolsaň. Juda beýle de bolmalar Aýbyke. Dünýä iki ýelen ok. Giyinmelem, arkaýyn nazarap gelmelem. Ýeri häzir saňa öň Aýbyke diýsen kim bilenir? Sen gyz wagtyň şowady. Senin oğudu, senin oğuyun yangıyız var mıydı? Her kim hüvit senin. Her kim bolup bilse sen yar olacaktı. Her kim sen aydınmı eşitip bilse arman yoktu. Hanıy, şu Aýbyky nereye gitti? Yer bolýar. Bu gurrunlar goýalyň dygýlar. Hani öz işiňizden, öz ýagdaýlaryňyzdan gurrun berseňizler. Öz ýagdaýymyzdan urrun bersek, sen şu bir wagtga bileje krujok gatnaşýan joralyň hemmesi henidem gatnaşyp berler. Olar täze-täze aýdymlar öwrenýärler, öz repertuarlaryny baýlaşdyryp, täze-täze konsert nomerlerini taýýarlaýarlar. Barymyzam sag urgun, işimizem oňat. Ýöne, diňe sen ýetmezçilik edýän. Dogry bilen gelsem, häzir çenli sen ornuň tutup bilýän ýok. Goýsana. Ondan sen yerin gädilip çykdyr. Tomaşaçylarym han Aýbyke nirek gitdi. Onu hem üçin aýdym-aýdan ok diýip soraýarlar. Hut şoň üçin bugün biz ähli tomaşaçylaryň adyndan, kolhoz prawleniýasynyň adyndan, hut öz joralyň adyndan saňa uly haýyş bilen geldik. O nämen haýyşy? Sen şol konsertde çykyş etmeli. Ay, goýa görüňe, men onu başarmam. Onun üçin. Men aýdym aýtmanyma 4 ýyl bolup barýar. Sen ýene 14 ýyldan soň aýdym aýtsaňam, bizden gowy aýdarsyň. Ýok. Ýok, lygylar, men onu başarmam. Eger onu da aýdyp bilýänim bolsam, çykyş edip bilmem. Sen bir zada düşün Aýbykejan. Bizim bugünkü konsertimiz ýönemeni konsert däl ahyryn. Gaty jogapkärli konsert. Özbegistandan bizim kalgozymyza mihmanlar geldi. Olaryny telim günmäri bizim ähli gowaça meýdanlarymyza aýlanyp çykdylar. Oňa-doňa degirli maslahatlar berdiler. Bizim şu hormatly mihmanlar üçin ýürüte konsert bermeli. Dogrusy, bizim bu konsertimizin gaty jogapkärligini de düşünýärdik. Şoň üçin bugüne öňünden taýýarlyk görüp başladyk. Konsertimizin gowy geçecekdigini bilýärdik. Arman, näme boldy? Aýlar sürkowlady. Sen bizim klubumyza gatnaşmagyňy keseliň bäri bizim iň gowy aýdymçymyz, bar awraýmyz şudy. Olam üýlerine sürkow ýatyr. İlk başta onuň öýü sen salgy berdi. O bize: "Barın Aýbyke aýdym. Goý meniň deriňmi şol aýtdyn" diýdi. Ol aýdym menden gowy aýdýanlar. O meniň sözümi ýykmaz diýdi. O meniň janýal joramdyr diýdi. Biz bu maslahaty başlyk atsak, ol iki eli bilen gollady. Wak Aýbyke aýdym aýtsa oňa ýetesin emma. Oňa meniň ähli prawleniýanyň adyndan aýdym. Bu ýyl o konsertde çykyş etdin. Kolhozyň awraýyny orasyny diýip taşyrdy. Ina Aýbykejan. Biziň aýtenden etjek haýyşymyz şu.
Bizim barymyz klubda. Kluba var. Näme etmeliligini bolsa şo ýerde maslahatlaşar. Hawa. Sen ýöne bize bellisini aýt. Ya bor ya ýokdy. Aýbyky oýabatdy. Eneden nogup, oň öňünde şeýle kyn sowal goýulmany. Eger ol kluba gidip aýdym aýdaýsa, adamsa Akmuradyň garşysyna göz-göz söwüşe çykdygy boljakdy. Eger kluba gidip konsertde çykyş etmese, jogoralarynyň kolhoz proliniýasynyň haýyşyny ýere sallygy boljakdy. Ol şu zatlar kesip ölçürip, ahyryn belli netije geldi. Akmurat işten aýdyp gelenle aýalyny göz düşmedi. Ece? Hanay vike? Senin Aýbykäňi gerçektin oğlum. Uy, näme boldy? Yüzümü de kara çekti. O näme diýdiň? Han düşünükliräk aýtsana. Biri ayağına yapışan palçıkça da görmeyen öýden çıkıp gitti. Nire öýtdi? Nirak bulur öýdi ya. Yine şol öňkü kärini aýdym aýtmagy gidendirdi. Haçan gitdi? Bir gün ortaanlar çıkıp gidişi. Kim bile gitdi? Menden zat soramasan oğlum. Men ne bileyim. Öýden çıkıp giden näyi ködüdi. Häli sen işe giden dettiňe bir topar aýal mı kız mı dökülüp bir zatlar samraşdyryp alygy kılık durdular. Bir denem saruçun ýaly bolup howludan çıkıp gitdiler. Men näbileyim olaryň näme alyp näme goýýanlyklaryny ejeňden hasap tutulýan nädir oğlum. Mene ýöne şol gelin howludan çıkıp gidelber özüň gowusyny edewörgünip ýakamy tüýkürip ýatşyndyr. Ana aýny özüň gelin, öz aýalyňa özüň düşünämezek. Meniňe düşünýän zatym ýokdur balam. Şey diýsen. Akmuradyň tepesinden gaýnan suw goýulan bolsa beýle bolmazdy. Ýüregi agzyndan çykara geldi. Gahardan ýaňa saňgyllap bir ýarlyp bilen okdy. Bir oňa geňdi, bir çak geňdi. Çagalaryny taşlap, hiç kimden urusosuz klubu diýip çykyp gitmegini öz üstünden gülünmek, barp ýatan äsgermezçil gazaplapdy. Şol gahardan sanrap, ýarlary gelip durşuny Aýbykäň gözlegine gitmekçi bolup gapa ýöneldi. Oğlum nirak? O ýeregi ýerine bolsa gözläp tapan. Vay, oğlum bir neme feresaplyrak bolawergin, kahar gazap diýilendir. Birden kızmalyk dagydy, bir belanyň üstünden uçuraýma wergin. Bir neme rahatlar, ýoksama ýüzüň gözüň bıjyntyň gidel. Hani näni çyk bolýar? Ol ak dabanyň öýde dagsy bir öwrülip gelmezmi oňşy? Gelinsiň düşünäýsin. Oň bile ozal düşünüşdik. Oşonu maňa diýjegin diýipdi. Men aýdymsyz ýaşap biljek däl. Menem ya menden geç ya da aýdymdan diýipdim. Diýmek, o men agzyma soňam dogran okdy. Han göreli wakaly. Kim kimden üstün çykarga?
Akmurat atılan okyal olup öyden çıkıp gitti. Ol so çıkıp gitişine allarını var yal olup kuluba tarap okturulup barıyadi. On hedir şeyle bir kahar geliyadi oli Ayviken edil boğup öldürmeği de tayinni. Namus ar onu boğup öldürüp barıyadi. Kuluba yetip barıyaka görülülü el çarpışmalar kulağını illi. On göğününü özü sünnün gülüp el çarpılayan yal olup estildi. Birdenem kulağına aydım ses estildi. Bir vazurdum sen taşın teyin ödüm aşın sol bilmeli. Bir vazurdum sen taşın teyin ödüm aşın sol bilmeli. Arman nedlim maňa deli yüze vurdy Şol Ayvike. Men onun sesini milyon sesin içinden tanar. Zalim. Sesini gördüp duraw. Men ölelýän bolsaň Akmurat. Sen on adamsan bolsaň sana kulak asman öz diýenini gögörtdi. Görün aýdyşmy. Hey adamsından çekinýäni men diýämi? Yok. Men beýle namysa galyp bilmän. Bir wagtky Akmurat bolan bolsa, eýýäm ylgap barıp iňňe katarda otururdy. Dünýäni unutup, öz Ayvikesiniň aýdymyna kulak asardy. Bu wagt boli, Ayvikeň sırny wazy oň ýüregine hanjar bolup panjylýady. Ol bir ýerde uzak durup bilmän öýlerine gaýtdy. Ol dergalap bolup Ayvikeň gelerini garaşdy. Ahyryn kapy çalaça açyldy, öýe Ayvike girdi. Akmuratyň bolup oturuşyny görüp Ayvikeň ýüzü ak tammyldy. Ol Akmuratyň gözüne kan gördü. Akmurat jogap bermedi. Gahardan ýa geplemäge mejali ýokdy. Ayvikeň ýuwulup daralan saçlary aýny ýaly pyllyady. Egne goňur ýüpek köýnegi çıraňsyny her türlü öwsüp deňiz ýaly tolkunatýady. Maňlaýyndan ýeňsesine süýşen ak köpek ýaglygy Ayvikeň çalaja hereketini sowurdap sesetýädi. Ayvikeň appak owadan ýüzünde gorku bilen haýys bardy. Aýalynyň bu keşwi, onuň nur berýän jemali onu Ayvikeň gyýylyk çağlaryny ýatlatdy. Ayvike tamyň bir burçunda duran ýerinden gozgunman adamsyna bakyp durdy. Ol bir eden işini Akmuratyň bagşlamajagyny bilýärdi. Ol adamsynyň gany gaçan ýüzünden sanrap durşundan rehim şepaga da garaşmaýady. Akmurat saňgyllap durşuny agyry tädimläp oň golaýyna bardy. Ullu kan göwresi bilen oň üstüne abandy. Haşlap aýarynyň gözüniň içine seretdi. Akmurat Ayvikeň ikeginden silterläp tutdy da birdenem bagyryna bassy.
Siz Arap Gurbanowyň Aýdym Sykyýew diýen radio oýuny dinlediňiz. Oýuna gatnaşdyrar we urolary ýerine ýetirdiler. Aýwyke, Gülnabat Aşyrowa, Akmurat, Gurban Amangelliýew, Akmuradyň ejeti, Oguljahan Mämikowa, Aşyr, Ýadgerli Gurbangelliýew. Köpçülik sahnalarda Aqçy Jumadurdiýewa, Näzik Kuliýewa, Jahan İlhanowa, Annegul Qurdowa. Radio oýuny alyp bardy Juma Ýadmuradow. Radio oýunyň rejissori Gurban Amangelliýew. Tet operatory Klara Karajayewa.